Salam hormatly vatandaşlar. Eri yerleşler. Bana yaman köp telefonlar gelip başladı Telegram'da ýadyarlar. Men ine İbrahim ağanın telefonu ýürüte size berjek. Siz gündün günü habarlaşyp bilersiňiz. İbrahim ağa kömek gerek. İbrahim ağa öýe gaçjak bolýar. İbrahim ağa öz halatyna gowuşjak bolýar. Siz ýaly. Şoň üçin şul adam hem ýol açar, hem samolyot getirdir. Hem bahana bilen bir topar bizim vatandaşlarymyz gaýdar. Kömek edin İbrahim ağa. Men şunun videosunu goýaýyn, şu videoda siz görürsiňiz şu İbrahim ağanyň telefonu. Ertiýeňiz haýyrly hemme Türkmenistan arkadaşlar görün men videomy görün. Men ýene daşar çykardylar bara. Men ýadadym ha 5 gün ştada bara. Näme etjegimi bilemek ne? İstanbul aeroportu şu. Näli men çekmerem onu. Beýle urman bolýar. Ine men aeroportda şu wagt bara. Men aeroportda daşar çykardylar men ýene de. Ine goşulam. Yine daşarda kaldım. Yine avtobüs gelipdi. Ben militeler hemme köplep çıkardılar men mara. Oh. Yine de video orkady yani. Hemme halkyny begençli. Men näme etmelini? Men öýe gitjek näme etmeliyim? Näme etmeliyim? Oh. Ertiýeňiz haýyrly hemme Türkmenistan arkadaşlar görün men videomy görün. Men ýene daşar çykardylar bara. Men ýadadym ha 5 gün ştada bara. Näme etjegimi bilemek ne? İstanbul aeroportu şu. Näli men çekmerem onu. Beýle urman bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine şu İbrahim ağa aeroportda oturuyor. Kimde kim şunu kömek edecek bolsa, ine telefon nomerini men bereyim size. Özüňiz günden güni habarlaşyp bilersiňiz. WhatsApp, imo işleýär. +90 551 037 76 38. Yeni orada gaýdyan. +90 551 037 76 38. İbrahim ağa Balkanly bizim vatandaşymyz. Kyn bar men kömek edin. Hökman suratda maddi ýagdaý gerekkel. Baryp şoňa ýanyna durup eline basyp şu 10 minut, 30 minut, 40 minut, 1 saat ýanyna duranyňyzda şoňa bir zat azar edýän bolsa video çekip YouTube goýup ýa bize ýiberip şonu gorap, şonu goýup berseňiz şol adam näçe ýada bolmasa, näçe gije ýatmadyk bolsa, näçe de köçede ýatyp ýa-ni tualete girip özüni gyzarýan bolsa, güwünüp berseňiz ýene de şoň kömek bar. Bizim vatandaşymyz. Şunu adam Türkmenistanyň ýollary açmak boýunça öz çağlaryna gowuşmak boýunça hereketler edýär. Şu hereketler size de peýda bolýar. Ine ýollar açdýaňyz, ine şu ýollar açmagyň esasy hereketi şuraya bolmaly. Şoň üçin ýene orada telefon aýdýan kim kömek etjek bolsa, jaň edip ýanyna baryp kömek edin. Bu adamyň kartasam ýok, bu adam telefonu ulun doğrudan nime diýär. Şoň üçin şunu atyla gitmek üçin bir kundan kösündik. Ýanyna baryp haýyş edip, ýok öýe gaýtjak diýip dur, atyla gidip ýuwunyp, zat edip taqqanlaryp, ýani bunu açyk ýatyrdyk, zat etdik. Bu ýene de ılgak gitdi aeroportda. Men öýe gitjek diýip. Şunun telefonu +90 551 037 76 38. Men Türkmenistanyň konsullyk işgärlerini ýüzlenýän Türkmenistandaky, ýani İstanbuldaky general konsullygyň işgärlerini. Sizde eger wyjdananyňyz halam bolsa, öz borçlaryňyzy ýerine ýetirjek bolsaňyz, Türkmenistanyň devlet topary, Türkmenistana baranlar, hökümetiň içinde bir ýerlerde işler. Biz siz cenaze çekeriz. Eger de şu adamı kömek etmeseňiz,
öz borçlarını yerine yetirmeden qaytyp şul adamy polisiýa jaň edip daşary kowdurup sowukladyp gaty helakçylyga soksaňyz biz sizi jenaýda çeker. Öz işinizi bitirin. Barın şol adam ýanyna kömek etmeli borcuňyz edin. Türkmenistanyň baýlyklary uğurlanyp alınıp gidip otur. Ne Mar halky, ne Lewap halky, ne Nevitdan halky o baýlyklary ne iýine gaýtardy, ne alya, ne şo baýlyklar iýine gelýär şo halklara. Çanna bizim halkymyzdan, Balkandan bir adam daşyna boran ýagdaýynda şonuň birliginiň bahasy $300 barany. Çıkarın jüýüňizden, kömek edin. Pul alıp halka soýup hedil etdiňiz, inni bir gezek çıkarıp görün. Bolmasa hökümet tölemer şonu. Hiç bir problema däl $300 hökümet üçin. Günne bizim $50 milyon goly baýlyklarymyz ogulýar. $300 berip şul adamyň watanynyň nebidi ugurlap satýanyň inni şoňa $300 berip öýüne eltmäne oňurulmadyňyz. Onu siz hökümet işgärde. Siz hökümetdäki banditler bolýanyz. Men size ýene bir gezek bilenýän öz borcuňyzy ýerine ýetirin, şul adama kömek etmeli. Şunu goramaly, naharny, şunu ýanky gasinsa ýatyrmaly samalyot gelinçe. O sizin borcuňyz. Biz halk bolup şunu sizin deriňizde edýäs. Sizlerden, hökümetden hiç tok ýok. Siz şuraya bolan soň haramhor, parahor adamlar gysyp erik gelen soň biz şu günlere düşdük. Bolmasa Türkmenistan gülýär bolmaly. Bolmasa devlete döremeller. Devlete dörep prezidente batışlar etmeliler. Prezidente kanuny gel dip soramalylar. Prezidente kanunyň bardygyny öwretmeliler. Siz şonu etmeli. Özüňiz prezidentin öz parahor prezidentiniz bilen. Bunu ýaly toporlar, aktivistler dörep bu zatlar bolmalylar. Günen düýü edil başlanýan ýer siz bolup durýarsyňyz. Hormatly adamlar, meniň işgärlerim men öňüme aýdyp gelýän çeçen adamlar bar. Men ýalnızca şolar bilen ulaşdym. Men diýdim, näme sizin halkyňyz beýle kırklara görä gorkak däl, gahrman bolýar. Maňa barmak basyp düşündirler. Biz gorkak diýär. Biz bir zady gorkýar. Awraýymyzy ýitirmäni gorkýar. Biz öz awraýymyz üçin ölsek, ol begenýet diýerler. Kakymyz bakanna ýydan näme kiçilikde. Diňe awraýyny saklap oglum, pulum hiç adam hiç awraýyndan uzat ýokdur diýip awraýyny saklap. Öz maşgalaryny awraýyny saklap, ejen kakyň awraýyny saklap, dogonlaryň awra üçin ölmelem bolsa öldüp ýanky şu ýaly bakýarlar çağır. Soň men näme bir çeçen uruşan bolsa beýleki ılgap, ýa gurlap, özünden meter 10 adam bolsa da bir 10 san çeçen ýa ýyk ýaşmary. Ine Nitsada bir san çeçeni spetsnaz 20 adam alınmadı. Soňunda 8-nji etajdan özünden uruşup bolýar. Elsiz yarasy, ýa-ki 50 yaraly. Nitsada ine araplar bir çeçeni urupdyrlar bolýan. Şolar araplaryň şu öýjü bolsa baryp Nitsada ýa-ki araplar yaraly awtomatlardan alyp elinden kellerinden urup awtomatlar polisiýa tapşyryp kül etdiler. Ine Nitsada çeçenler saklap durlar. Öňkü ýaly araplar ýok. Ine başga ýa-ki turda şeyde var näme boldy bir çeçeni urupdyrlar bolýan. Şonuň onu tanıyan adam ýok. Çeçenler Ýewropadan gelip 100 bolup şu şäherinde narkotik satýan barrygylaryň hemmeni urup banita satdylar. Olaryň bandalary bilen. Men soraýan näme beýle bolýar? Näme sizin halkyňyz bir derman içýän, näme aýratyny bar? Olur diýe. Biz dostlaşamyzda meniň üçin, meniň dostum ölmäne taýýar. Oňam ýene bir dost, onuň üçin ölmäne taýýar. Oňam ýene bir dost, onuň üçin ölmäne taýýar. Şeýdi, men öňe çyksam, men arkamda ýöne şahmynda paryatly adamlar çykýan diýär. Şoň üçin biz arkamyza berk diýär. Ine şonu, şu zatlar biz 200 ýyllap türkmenler Kafkas saklap, şol öz gylyk käsetlerini şoňa berdiler. Inni şo gylyk käsetler biz özümize almaly. Biz berk bolmaly. Biz gaty berk bolmaly. Bolmasa biz olar ýa diktatorlar edil külmüz çykaryp ýanky bizi ezip bizim moral taýdan bizi gaçyryp bizi gullara öýärler. Mert durun, kömek edin bir-birinize. Her adam üçin arzyr bolaly we
Türkmen halkynyň kimdigini görkezýär. Şunuň men efirimi utarýan, men ýürüte şol efir etdim telefonuny, ýa-ni telefondary size görkezmek üçin. Ýene bir gerek görkezýän telefony seridim şol ekrana. Ekranda görünür häzir. Şol ekranda telefon görüp dursa, ine şu nomer İbrahim aganyň nomeri. Balkanly 61 ýaşynda sada türkmen adamy bize bütün türkmenlere mysal boldy. Serdim şunu. Haçan siz menden hiç şart bolanok men çözemok diýende ine Balkandan sada adam hemmemde mysal bolup dur. Öwrenmiş ondan. Menim öwrenjek. Şunuň men efir mutaryan hemmemde köp sağ bolsun edýän kömegiňizde bizi gorlaýanyňyza, bizim videolarymyzy seyredýäňiňize, kommentariýa ýazýaňyza biz şerikede geçmeli wagt geldi. Sağ olun hemmem.